Esenlikler yurttaşlar geçerse kardeşim. Ee, Yurttaşlar şeydeki temamı hani arada nereden hükümet filan bir çıkış ediptik da yani yurdun içinde sosyal çürüme mi deyip ya maskalaların yağdayı gelecekteki şu adki yağdayı var da ağdak geçiptik da son YouTube'daki çıkışın altında bir yurttaşımız comment koyuptur da yani görüşlerini belli geçiptir da sonuçta birazcık analiz etsek deyip şunu halkımla yetirsek dedik de sonra şu comment'i bir halka birinci yetirelim son üstünde durup geçsek olmaz mı? Hayat ilgesin siz o kadar vereceksin sorunu comment'i. Bolýa. Eterlikler, ildeşler. Onda ben okuyayım mı? Buyurun. Enteresan ve gerçekteki konular, bu kadar ağır konuları iki tarafla bağımsız konuşabilmek her yiğidin harcı değil. Helal olsun. Konuşulacak çok şey, anlatacak çok şey var. 8 sene dediğimde Türkmenistan'a gidip geldim. Cahillik başını almış. Başını almış gitmiş. Eski bıraktığım ülkem yok ve ya da eski gibi devam ediyor da ben değişmişim. Millet kudurmuş. Orospuluk diz boyu. Kim kime dumduma. Sınıf arkadaş kızlarım hepsi teyze olmuş. Ellerinde sigara, sofraya alkol koymadın diye kavga çıkardılar. Bu kadar sene yurt dışında ne sigara ne alkol denedim. Hepsini geçtim. Kocalarının değil, başka erkeklerin sohbetlerini ediyorlar ve hepsi sıradan konuşma zannetmeleri beni ikinci şoka uğratmıştı. Onu da geçtim, soframızda annem oturuyordu ve bu olayları kenardan sessiz izliyordu. Hiçbir tepki yok, normal karşılaması da beni benden almıştı. Çünkü anam saçımızı kesmeye, köylerimizin içinden iştansız gezmemeye izin vermeyen anam bu olayları gülerek normalmiş gibi izlemeye çok kalktı. Baktım orada durarlığım yok. Kafam denk gelmeyecek. Çünkü ayaklarında yırtık galoş, götlerinde yırtık donla adamın üstünden gülüyorlardı. İnsanı ezmekten zevk alan toplumla karşı karşıyaydım. Normal insanın kaldırabileceği toplum değildi. Beyinleri çok değişikti. Ya ne yurttaşlar ustayda gözlüş hayat diye var sanırım olacak yani öz bir näçe ýyl Türkiýede işlemene mejbur bolan ýani bäda galmana mejbur bolsaň ýurda baransaň öňki goýkaýdan ülkem ýokdy ýa-da aslında öňki goýkadan ülke hak beterleşen ýöne bäden baran adam ýurtdaşymyz aýdyňlanypdyr da ýani ahlak näme etika näme şol zatlaryň degerini özüne çekilipdir ýani ýurtdaşynyň gymmatlygy bardyr. Agramly özüne alýpdyr. Bizem şu geçen gedik çıkışta belli geçtik de şu maskalara şöyle bozulacaktığını yani berden varan zenan olsun erkek olsun nemeden de dünya garaşynyň has ýokary derejede bolýandy. Şu atky Türkmenistanda bolsa terör toparyň alyp baran siýasat bardyr. Politika dälde siýasat mal bakmak nemesi bar. Ýol bar da. Şol hasta halky beterleşip çıkmada sokup baran ülkelerde halky yani cemiyet çüremesine eltip barýar. Ýanky aýdyşlar ýaly ýurtdaşymyň delaket ýaly men ütkärtdim ýa-da ülkem öňkü ülke dälmi ýa-da. Ana şo taýda aýdyşy ýaly neme bolýar-da. Millet kudurmuş orospuluk diýip goýdy ýa. Yani
zina etmek, birbirinin yoldaşına göz kızdırmak, olemi normal adayda iyi içmeyen başarman sökma, şotada çilim olmalı, arak olmalı, ayaklarında yırtık kaloş diye olin birbirini gurrun edip, gövün etmesiyle edip, halis ahlakın yoktuğunu yani yitendiğini ayda da dahilliğin. Dine hayvani instinkt bilen yaşalayan ayda da yurttaşında orta sodatlarının yanlışlığını ahlak değer, etikanın değer ve düzgün var, etikanın düzgün var, öğrenmek parmağın. Sodatlarının yok ordadığını özünün aydınlanandığını var kediyada. Şimdi şu tayda enetinem tankit edip geçiyada. Yani sonun bolup durun vaatlara göz yumusunu yani görmeden gelsini. Bir vaat ki enesinin değerliğini görüp biliptir da yani. Son sinlar bile. Son ne için diye önkenem değerli diye bizlere köyden sandan İstan diye da yani İstan Türkiye sözdür. Son geymenada geymeten ruhsat vermeyen ene diye diyen ki sofranın başında yani diviçli otika diye yok neme yok nasıl gülküller ya birbirinin ağrının kıyvatı gurrunu göz dikmesi suratları normal gibi normal hükmünde kava nemet ya da kabul edip dinlep sonra sogurunlardan lezzet almak hoşuna ya da en azından. Ondan sonra adamın baha verip bilen olsa demek bu adam yurttaşımız özün tanaptır, aydınlanıptır, nämenin doğru, nämenin yanlışlığını bilen adam. Ondan hani altında diyelim tarakanlar vardır. Musayla diyorlar ya Türkiye'ye gidenler ya yurt dışına çıkıp giden ayarlar bozulup geliyor deyip şöyle o halkın içinde demek den anlamadan avrayı düşürülecek mertebeden depkileyici kurumlar yer ediyorlar da. Aslında şol analiz berip bilen denarlar olsun, erkek adamlar olsun şolary esasen denana bas ediyorlar. Şolun öňünü kesmek için halkın içinde pes derecede görkezmek için aýdylan gurumlar. Ne şu ana gözlü şaýadyn şu komment ýazma bilen subutnama bolýar-da şu subut edilýär. Şu altında diýelim edýän hereketleri genelde şu sosial çüýremäňiň dowam etmegini goldaýandygyny şu yani Mehmet diýerler-de KGB'niň filialy. Şonun elinin yani şol işte şol elinin badygyny aýdýar. Aslında şol Mehmet bilen ya görünmez el bolup daşyndan jemgyýeti gorap durmaly. Olyň ýok Rusya imperiýasynyň filialy bolan soň öz eller bilen şolatlar goldanýandygyny ýani dowam etmegini ýaşamany şeýle ýaşaýyş dowam etmegini goldaýandyklaryny görkezýär. Şimdi şu başta aýdypdyr da enteresan we gerçekdäki diýär konular diýär. Şu geçenki çıkışmada şunun ýaly aday bar, şunun ýaly adaýlary da getirer diýip ene gerçek yani gerçek diýmek Türkiýe sözdür, türkmenlere ulanýandyr yani Türkiýanyň türkleriniň sözü däldir ol, bizem ulan keler, oguzdan gelýän sözdür. Enteresan bolanda da şu gurrunlar halk bilýär aşiratlary köpçülik bilmese de az içinde özünü tanıyanlar bilýär de ýöne köpüň içinde yani mediada da ýaýramanyň üçin bir ütüşik bir konu bolupdy da yani gurrundeşik bolupdy. Oňa bizem şol hiç bir tarap tutman iki tarabam deňlik yani maglumat bilgini orta aýtamsoň yani nähil diýýärden hiç bir tarabam pes derejede görkezem ýok yani boljak
bolup duran gelecekdäki şeýle boljagyna aýdyp geçilen soňa da baha beripdirler da. Diýmek ýurtdaşymyz gaty aýdyňlanypdyr. Onsoň 6-njy addel diýilýän ýalakalar bardyr, hyzmat, gorpag bolmaý, mehanmeşnikler. Şolaryň hem gorkýan zady, ine şuňy halkyň aýdyňlanmagy, şeýleler analiz edilmeligi. Halk normal kabul edip görenem bolsa, halk köpçüligi içinde şol azlyk muny kabul edip bilmeýär. Yaşalmaz derejedäki durmuş bar da ýurdun içinde. Gaçan bir-birini iyip görenler, birden mankurt göredilen da ýurdun içinde. Men häzirlikçe şuny belläýin, oson üstünden ýene mümkinçilik bolanda ýene de üstüne goşan hayat ýyldaşymy siziň aýtjaňyz barmy? Menin beş ýerde neme diýjek bolýanda şol baş girýän kommentariýanyň başy enteresan ve gerçekçi konular diye o kadar ağır konuları iki taraflı bağımsız konuşabilmek her yiğidin harcı değil, helal olsun diye. Neme de şu geliyor aklıma. Şimdi şu Türkiye çıkan zenarların zaten bir nemeti vardır ha. Bir yarlığı vardır ha. Türkiye'ye giden bozulan bir zenanlar yarlığı vardır üstümüzde. Hayli sen çoyurda yankı o işi etme, eyam Türkiye'ye giden ayarların hemmesi bir şoyarlığın aşağına giriyor. Türkiye'ye giden bozuluyor diyen bir deme var. Gepler var dünyana. Ondan bu gıydın şimdi neme hayran geliyor da şeyle Türkiye çıkanlara şey diyerler verin, yurdun içine varyan verin, yurdun içi hasta beter. Ama bunun gurrunu hiç kim eden yok diye ve bu sizin eden gurrunuza hayran gali. Hele de erkekler bunu edip oturunu bir hil hayran gali da. Bu dile getirilyen eken bu problemlerim helal olsun deyip şurada şunu dile getiriyor da benim nememde düşüncem boyunca. Ondan sonra anlatınacak çok şey var diye, hani geplemeli kandak var diye, hani berde şeyle düşünyen de bilye mesela kendi problemi var yani dile getirilmeye. Her kim bilye mesela en azından şunun yaşayan problemini her kimde de var şunun yana problemi, bunu her ne bilye yönümünü dile getiriyen yok. Ya da katı az. Bu neme çıkarıp, gündeme ortaya çıkarıp gepleşilmeli, ortalık tartışılmalı bir temalar. Ondan sonra neme diye cahillik başını almış gitmiş. Eski bıraktığım ülke yok. Ya da eski gibi devam ediyor da ben değişmişim diye. Aslında özü farkında olmanı. Yani bu yurt dışına çıktı, sisteme başka, kültüre başka. Elbette bu o sisteme göre yani üstüye aydınlayabilir. Farkında olmanı aydınlanan bir demi yurdun içine giriyor, yurdun içinde şol bir sistema da önküsünden hem hasta beter bir batan nemeni görüyor, toplumu görüyor da. Ondan sonra indi özü farkında olmalı, neme diye, men diye kaldır bilen hafta şol toplumu bileyen başka bir sistemada aydınlanan bir adam, neme diysen biraz da bilgili bir insan, o yerdeki toplumu yem kaldır bilen o. Dengesizlik göreye verdi. Şu tüm komenta bir zat nememe geliyor, aklıma geliyor da bir zat gurrun veresin geliyor. Şul neme okattım ben. Platon'un memesi Magara allegorisi deyip bir neme var da Platon'un yankı metaforun üstünden toplumu düşündürme bir nemesi kavramı var. Şeylemenin de bunu öz Türkmenler için, Türkmen millet için düşündüreyim. Neme bizim neme geçirip. Şeyle bir kovuk var diye da kovuk, karankı. Adamları alttırlar, yankı tutsağı adamları alttırlar, boynundan elinden zinciri urup neme
bir tarafa baktırıp koyuyorlar. Karanlık koy. Ondan sonra bunların ters tarafından hem ot yanıp durur. Ot yanıyor, altından hem adamlar geçiyor diye da. Yankı odun gölgesi ve geçen adamların gölgesi onların kovanın içine yansıyor diye da. Şoların neme görünüyor. Ve Öyle. hava kellesini hiç yere çevirben bilen oktun şol tarafa hani görüp bilen oklar o yerden çıkıban bilen oklar. Dine şol odun düşön demesi bilen dine şollara ınanyalar. Şollar düşüp duran yansımalara ınanyalar. Ondan soň bu ya bir sanagy bu zincirlerden nemet ýadany kowaň içinde ýörek başlaýar diye. Ondan soň kapysyna gelýär eli, soň oda düşýär, ýanyp duran oda gözü düşýär diye. Gözü gamaşýar ýanky oda diye. Ondan soň biraz özüne gelýär, zat etýär, gözüni nemetýär, öwrenişdirýär oda diye. Ondan soň aňyra çykýar diýär. Aňyra çykýar, ol ýakty ýere çykýar welin garaňkyda ýören adam birden ýakta çykdy, gözi ajaýar da ony, ýa-da nädäse bir kör derejä gelýär da şeýle. Ondan soň bu gözü ajaýar da etýär, durup soň ýuwaş bir öwrenişip ýanky gözüni açyp başlaýar bu ýaktylyga. Ondan soň görýär welin ýanky ýaktylyk, ýanyp duran ot bar, ol oduň yansıması yanlış bir yansama düşüp otyr. O garaňky gowanyň içine görýär, başga bir zat hakykatlary görýär da hakykatdan näme barlygyny. Ondan soň gowaga dönýär däli, bul sany bizim bu garaňkyň içinde görýän zatymyz ýalňyş diýip düşündirmä çalışýar diýär da. Indi bu gowanyň içindäki ol näme tutsa, nemeler indi bu bizim näme geçiren türkmenine ýurdun içindäki daş döwregi ýapyk, internet ýapyk, bilgisiz goýulan bir insan toplulugy. Yani garaňkylyk, aýdynlygy görmäni, daşarda näme bolup duranyny bilmäni ýa-da başga bir sistema, olaryň ýaşaýşyndan has gowy bir sistemaň ýa ýaşaýşyň baryny bilmeýän bir kör topluluk bar içeride ve bir sanak ol daşara çykyp hakykaty gören bir adam izine dönüp ýanky şulara girip nämäni aýdyp berýär da, ene beýle däl, ýalňyş görýän zatlaryny aýtýar welin bu topluluk kabul eden okdamyny. Ýa. Sebäbi hani bir bolýar, ýani bir kisini şu zincirlerini aýryp çykma, ýanky ikna eden bolsa-da, ýanky näme der welin ýöne hereket etmekde zorlanýar bu toplum diýe da. Sebäbi ýanky o aýdynlyga çykmak üçin ol birinji bilen o ýaktylygy görmeli, gözüň ajamaly, zat etmeli. O zada bu agyra çydap bilen okdýar bu toplum. Hereket etmekde gaty öňkülerinden kurtulmakda, öňkülerinden ol üstünden atmakda zorluk çekýär bu toplum diye ve ýanky zincirini aýyrsa da ýene şu öňkü ýerine gitmek bilen bolýar diye. Şol alegoriýada düşündirdikleri. O görüşüp, o näme çykyp, o ýaktylykda gözüň agyrdyp, kör derejesine gelenden öňküjäme gelip oturanyň gowy diýip şol öňküjesine gitýär. Üstüne de ýanky adama o toplum ýanky bu däli, bul kellesi ütgän, ýene bir zat diýip ýarly kelmek başlaýarlar. Ýanky daşardan gelen, bulara düşündirme gelen adama näme atyp başlaýarlar. Ýanky şu gyzyň hem aýtýany şey de aýagy ýyrtyk galoşly, nemeli senin üstünden gülýär diýär. Ýan bular ol daşardan gelen bir senin pikirinden başga bir pikiri kabul etip bilen bu topluluk. Ondan soň näme edip başlaýarlar, çetläp başlaýarlar seni. Şo geldi meniň nämäme de aklyma. Ýa. Sen Siz dowam edin, aklyma geldi ýene näme der. indi şol hani bärden baranlar ýurtna barýarlar. Olen tiňe şu ýurtdaşymyň kommentide da köp kişiler bilen gürleşýär, görüşýär. Olen hiç aklyma gelmeýän pikir etme, düşünjämi kabul etmen, tek gelen okdýar da aňarkylar bir
Olar üçin ütkeşikdir da bir söz aýtsaň ýa pikir aýtsaň seniň aklyň ütgäpdir, ütgäp gelipsiň, ylym urupdyr seni, akyl urupdyr, şonuň ýaly ýa-ni ýarlyk diýýärler. Hiç bir täzelige kawullanyp bilenokda ýani. O taýda ýa garaňkylykda saklanyp berilen halk bir gapsaldan az saklanýar, ýüri az saklanýar. Ikinji tarapdan bu suwatky kuklalar halky doýranda da diýe, doýurjak diýende de edip bilmeýärler da ýa-ni. Ahlak derece hiç sıfır diýär, nolda da olarda. Ýa özleriniň o düşünjesi bardyr da. Diňe owurlamak, ýani Arap beýni bilen de diňe olja edinmek, owurlamak, şuny iýmek, ýani gelecek hiç hili geleceğin aladasy ýok. Ýurt kiminki boljak, birine hyzmat edýän ýa orşun pagonunda takyp ýani Moskwalarda gidip gelip şu wagtky kuklalar näme özlerine ýani wepaly alawaý hukmunda bedaljaga takyp gelýärler. Onun ýaly adamlar halka seredýän bilmeýär, ýuruna eýede çykyp bilmeýär. Kontrolam içeride ýani Rus KGB-siniň mähemesiniň elinde da. Onu şöyle bir halkyň öňüne ahlaky bolmaýan sürüni getirip koýsaň, şol diňe negativ ýaýradýar eken abi. Özündäki bardagyny göreldik, görkezýän halka şu sistemany oturtýar halkyň içine. Soň näme diýseňem çykyp durşaň üçin akla bolan garşylygam çykypdy, ýani orusplygam bar içinde, bar bilen biteni beýlinden aşagy. Owurlyk ýani olja edinmek, başga ejiriň elinden zadyny alyp ýerini, olar malyny, mülküni gerek bolsana oglum gulluk diýip esker gulluk diýip çağırarlar. O taýda canly dözýärlerden arada takdywalarda bolşýarly, takdywalarly olanyň. Ol takdywalarly olan diňe şol diňe biri, ol ýüzlerçesi şöyle bolupdy da. Ya gyýdyň okuw diýip uradasyň bir haýwany gözdi kardyrar. Şöyle ýagdaý bolup durdy ýurdun içinde. Ondan ene komendam şonuň canly şaýady. Näme çykan ýani köpçülüge çykan görnüşinden de hani biz şu Merdam Muhammed filan çykyş edemizde şol aýdyl geçipdi, ene şol näme diýär şonu hakykatdan hem şol ýa durmuşda şu wagtky ýaşamda Türkmenistan içinde bar şol toplumyň şonuň ýaly ýagdaýda diýip ene suud edip berýän halkyň içinden bir adam şunu ýazan adam. Ýöri demesine ýyllar boýy tejribesinde bärde geçirip aňraýan baryp ýene şol halkyň toplumuna ýani saklanyp berilen topluma analiz edip bilişini edil sönmese gawat gelip durda. Hatta şu toplum içinde ýaşap berenen ilki enesi vardır. İlki terbiye alan adamlar diýip alaýyn. Şolara çelle zäherläp bitdir da şu toplum. Şoňa hiç gili garşylyklar ýok. Ýöne sinedi oturup normal hukmunda şoňa garşylama da ýok, adam ýok. Ne garşy çykmak wa ne de şoňa neme bar da. Hiç gili tepki ýok. Oňa ustada bizim wagtymyz ama azalyp barýar bolýar. Bäş mutlyna dowam etsek. Başga näme belläp geçsem olar bundan? Ne ýurtdaşy da şunçaýly ýurtdaşynda boldum diýär da öýle hakynda bugün ýa. Ne çilim çekmek, ne ara içmek hiç aklyma gelmedi diýär da ýani. Jan kösözi wagtyrmy hemelerim, 6-njy delen ýurtdaşyndaky dinarlar bozulup gelýärdi.
Ha elbette bir yarım vardır oluyor. Kalan 99 denan bir etti deyip 99 denan karalak olmuyor da. Yekacan worker hem station'ın geldi. Hani TikTok'larda rahatlarda şu nemelere nahil hiç tepki verilen yok. Halkam yöne ön kıyali halk del millet paratik olsun diye ne olsun karşılığını görkettiler da. Olsun Hawa, şu o devam edin. Nemede şey bir topluma mesela yankı näme diýilýär bir penjereden bakdyryp goýupdyň şol bir penjereden baktyrsaň onsoň bütün dünýänem şo penjereden görüp başlaýar diýerler da bütün dünýäde şo penjere şo penjere mi diýip oýlaýarlar. Şeýle bir toplumy bir bilgiden kesseň, başga öregini yapsaň, internetde kesseň, häzir indi modern döwletler ýa-da modern çağ meselem internetsiz hiç da. Yo. Ne internet var bilgi alar yana. Ne var neme var, eğitim var, ne var bilim var. Umuman insanlar neme getirildi? O beyin işlemez bir derece getirildi. Da beynin işlemesi senin bir hayvandan ayrımça bir yerin yok da. Ondan sonra yankıdına biz insan doğulanakta bir hayvan instinktler bilen doğulayandır. O insanlar sonra o hayvan instinkt bilen hareket edip başlayalar. Mesela yurdun içinde şu an deme instinkt vardır. Yani mecburi yaşamanı sürdürmek diyen bir deme var. Yani iyi biçmek, yani aklında iyi şol bir iyi biçme da tapıp iyi biçmek diye mecburi yaşamanı sürdürmek. O da bir hayvani instinkttir. Ondan sonra ayallarda mesela ayalların doğası bir erkeklerin doğası var da mesela ayalların doğasında nemesi vardır. Esası yeri çağılar tutyandır. O çağılarını göz önüne tutup bir neme güçlürak bir erkeği tapıp özüne bakar yanak çağılarına bakar yanak güçlürak bir erkek gözleyen mesela. Yurdun içem yurdun daşan mesela. Yurdun daşına çıkan ayallar amine diğerlere ütbeye rahat deyip bir vada hani vardır arasında ütbeyerlerim. Bir vada birinin eline özgürlüğün nämedigini bilmeyen birinin eline özgürlüğü veren wagtda näde ullanmalysyny bilmeýär. Mesela näde ullanmaly bolýar? Instinkti bilen ullanmaly bolýar. Güýçli birini tapmak bilen bolýar iş onu. Bu işe şunun yurdun içinde belki çağalaryny taşlap gaýdandyr. Özüne garar ýanak bir güýçli durumda statusunda birini tapmak bilen bolýar. Ol bir aýalyň doğasynda bar zatdyr o. Yurdun içinde mesela yurdun içi başka bir zatdır yani. Heme neme vardır, instinkt vardır ayarlarda. O güýçli birini tapmak. Bu gözümünün demeni görmeýär. Onu çağası bolan wagty ýokmar, güýçli birini tapıp garar ýanak etmeli da. Bir o ikinci faktoram vardır. Bu neme ýeka galan ayarlary hani yurdun içinde şu wagt mesela yurdun içinde ayal goýmak gaty howpludur. Daşara iýermekden has howpludur. Sebäbi yurdun içinde polisi vardır, munyň näbilek KNB'si vardır, ýene bir tapar bir neme Taksistler var içine. taksistleri vardır. Yani bir sürü ahlaksız nemeler vardır ki bu o neme göz kızdıryp yani sağdan gelerler, soldan gelerler bir eciz tarafını taparlar. Bu yani neme bozulmağına la bozorlar bu ayarları. Ondan sonra bir ele geçenden sonra hemen elinden geçýär da bu turnika nemesi var diýer o milisýalerin, polislerin turnika nemeden geçirýärni. Turnik sistemi. O bir ayal bir baş vurdum ondan sonra gidiberýär o. O bizim toplumyň içi belli aýam. Nemedir bu mesele gaty neme agyr meseledir da muny bir aýry mesele olarak girsek has bolýar ýani ýaş gyzlar var bozulýandyr.
ile bir gyzyň gyzlygy gitdi, bir ýalňyşlyk etdi. Haýaty kaýdy diýmekdir bu gyzyň. Ömrü bitmişdir diýmekdir bu gyzyň ýurdun içinde. Ana başga bir sivilizowany döwletleriň içinde meselem bul fazla bir neme däldir. Çok bir göze alınıp ya bir problem edilen bir zat däldir. Ýöne bizim toplumyň içinde baka agyr bir zatdyr. Bir gyzyň toýdaran gyzlygy gitmesi meniň durmuşynyň bitmesidir. Oldu bu kaýda gitdiň durmuşy elden ele geçer durar bu gyz. Ya, Basylýandyr bu toplumyň üstü bilen zor mejburi ýagdaýda elden ele geçmek nemesine ýa-ni gitjek ýeri ýok da. Şon ýanak bir agyr durumlar bar. Ýani şu ýanak bir zatlar nemede toplum ikä bölünme bar şu ýanak. Ikä bölünýä. Ýurdun daşyndakylar, ýurdun içindekiler. Ýurdun daşyndakiler çykan eýam biraz başga bir sistema geçen has ýurdun içindäkiden has özgür has ýokary bir sistema bolandan soň bular eýam bir näme diýsem neme bar. Ösüş var bu tarafta. Ýurdun içine onun tam tersine has da çüreme var. Ondan soň bu orta çyzylan bir çyzyk var. Ýan tarapdakiler bilen aňyr tarapdakileriň arasynda ýam ullakan açyk var. Haýla aňyrdaky ejeň bolsun, däden bolsun, haýla aňyrdaky nemeň çagalaryň bolsun, haýla ýa adamsy ýa gelini bolsun. Aňyrdaky bilen däkiler oňşanak eýam. Eýam düşünje ýapsam dogry gelenak, ýanky ahlak derejesem dogry gelenak, mejburi bir aýrylma var. Yani gelecekde bu ýan bu aralarında ýanky şol kommentdäki diýer, ejesini ýazgyryp otyr. Sebäbi ejesi aňyr tarapda galan, o sistemanyň içinde bir degradasiýa geçip duran bir toplum içinde bolandan soň mejburi o topluma aýak uydurmaly bolýar. Ondan soň bärde o gyzym eýam nemede daha üstün bir sistemada bolan soň onda da eýam gelişme bar. Ondan soň oňşa nokta bular. İki sanak toplum var eýam gapma garşylyk döräwtir ortalykda. Aňyrky toplumy därki näme de bolsa aýdynlanan toplum göteri bilen akdaýýam. kabul eden nokta. Öğrenmesine. Kabul aňyrkylar aňyr tarapama eýam özünden daha üstünü kabul edibilen. Ol üstünün ýanynda bular eýam bir özlerini kesimi hasap etýärler bilmeýän özlerini yetersiz ýa bir hili neme hasap eden soň ol üstünden gülmek bilen bolýarlar, çepdemek bilen bolýarlar. Hani sen nähil diýýärmiňa menekýärler da üstüne bir hapa döküp garalamak bilen arkadaşın ýany daşara geldiňiz, ütgäk geldiňiz, bozup geldiňiz diýen nemeni hapany dökmek bilen bolýarlar da. Şoňa agyr nemeler, prosesler var toplumyň içinde. Indi şu kamendiň her bir sözi agramy bilen ýazylan da, ýani ýygyna bir eden nemesi var, ýani düşündirişi var, manysy var diýip aýsam. Mesad insonda ýazypdyr da, ayağında yırtık kalos olunca adam üstünden ulayarlar yani. İnsanı eziyarlar diye. Şu tadı insanı eziyan olsa şu hareket nämen veriyor. Şu karşısındakinin erkinliğini bolan hukukunu bozuyorlar da. Yani adam özleri yani mankurda ölmek niyetinde. Sonra yani öz negatifini geçiriyorlar da şöyle. Gat doğru bellenipdir, bu analiz edilipdir, öz gözlerle görüpdirler. Şimdi halkın yani ya il aynadır diyor ha, kadim söz var da eski söz. Il aynadır diyor yani özünü tanap başlayan, görüp başlayan, aydınlanan adamlarına şöyle komentler yüze çıkarıyorlar da.
Öýçe bah özünde birinji özünde şol kawullaryny şonuň şeýlediğini soňam ne halka ýetirmesem bu ulu işlerin biri da seýaby ýurdun içindäki ýurdun daşyndaky esasy bizi gıpgandyrýan ýurdun içindäki situasiýa bar, alyp barýan. Şonu biligim içinde saklap sütü käset bilen içinde saklap halkyna ýetirmän berse, olamar halkynyň eýem nähil diýýärdiň alwastasy diýil ýa-da düşman biziň sözler alwasty ne biziň türki sözler. Şol öz halkynyň alwastasy bolýar. Ýagasy şöyle kameti yazıp bilipdir. Tebrik ederim ben şu yurttaşymy yani halkyna bolan saýgysy diýil ýa-da ýani saýgysy eden biziň dildir. Bizde de var. Halkyna bolan saýgysyny bolan üçin şöyle nemäni ýüze çykartdyr da öz içinde saklap galmandyr. Bular bir adamlyk yani ahlagyň ýokary derejede diýeni görkezýär-de. Hayat illesin bizim wagtymyz ama ne dipdir. Azalypdyr diýen goşaklaryň bar bolsa. Şu bir zat ýadyma düşdi da nemedi. Tawa ýa-ni bu gözü bilen görüp gelen ildeşde. Gözü bilen görüp, ýagdaýy görüp, gelip hani gördü belin nemede nedýede şu zatlary görüňe dotyrlarda. Soň neme var diýjek bolan köprak dile getirip köprak şu ýurdun içindäki problemalary dile getirmämiz gerekiyor. Soň neme ýazmak bir gezek şol meniň bir tanışymyň nemesi bir garyndaşy ýurdun içine gitdi pasportyny demekde çalışmaga. Onda şol diýýärde neme diýipdir ýa-ni telefonda öpleşende şey diýene. Ay daşary ýurda çykanlar, şap Türk'e çykanlar bozulan diýýärler welin. Ay Türk'däkiler svetoy keramatly diýipdir. Bir ýurdun içine gelip bir ýurdun içindäki ahlaksyzlyklary görseň, aňardakiler svetoy diýipdir ýa-ni. Şu birden näder ýadyma şo düşdi da. Ýa-ni daşda däl bol esas hatda elbet ýagdaý ýurdun içinde aslan many görkezmemäge çalışýarlar da. Şonuň üçin belki ýani neme dip daşary ýurtdakiler ahlaksyz çykan, bozulýar çykan nemetýär diýip nemetýärler. Şondan belki ana bu nemeni ýaýratýarlar. Aslan indi milletden biraz göz açylyp başlady. Gidip öňki ýanagam däl daha häzir hasta beter da ýurdun içindäki ýagdaý. Gidip öz gözleri bilen gelip zat edip görýärler. Ne bizem muny medialara zatlarda kän görüň etsek bularyň nemesini has gowy boljak. Doğru. Ştaýat indi gutaraýalyň bolmasa wagtymyzdan bol berdi. Gysga kesä. Bolýa ýurtdaşlar sagaman bolun. Şeýle ýurtdaşlarymyzyň taam köp bolsun ahlagy diýip öz borjyny ýerine ýetip bilen ýurtdaşlary tebrik ederim öz adymdan. Sag bolun sagaman ýeşerin. Aýdanyňyza goşulýan. Sag bolun.